Salam, hormatly yurttaşlar. Yurdunu in köpseýän, borcuny ýokary derejede ýerine ýetirýän eskerdir. Gadyrly yurttaşlar, şu gün men aýratyn bir topar adamlar barada söhbet etmek isledim. Olar ýurdun goragynda duran adamlardyr. Olar eskerlerimizdir. Esker bolmak diňe evin eşigini geyip harby gulluga gitmek däldir. Esker bolmak uly jogapkärçiligi öz üstüne almakdyr. Täbi eskeriň öňünde diňe bir bugün däl, eýsem ýurdun ertiri hem dur. Her bir esker ýurdun goragynda duran mahaly, onuň arka tarapynda millionlarça adamyň asuda durmuşy bar. Ene atalaryň rahat uýkusy bar. Çağalaryň şatlygy bar. Maşgalalaryň geljegi bar. Şonuň üçin eskeriň borjy ören mukaddesdir. Ýurduny iň köp söýýän öz borjuny ýokary derejede ýerine ýetirýändir diýilýär. Bu söz esker üçin aýratyn manylydyr. Sebäbi eskeriň ýurda bolan söýgüsi diňe aýdýan sözlerinde däl, ol onuň tertibinde görünýär. Ol onuň jogapkärçiliginde görünýär, onuň sabırlylygynda görünýär, onuň halal gullugynda görünýär. Ol onuň öz wezipesine bolan wepallygynda görünýär. Esker üçin meniň işim diýen düşünje ýönekey bir söz däldir. Ol ýurt öňündäki borjudur. Gadyrly dostlar, eskerlerimiziň her biri öýünden, maşgalasyndan, ene atasyndan uzakda gulluk edýär. Käbirleriniň ýaş çağalary bar. Käbirleriniň ene atasy bar. Käbirleriniň öz arzulary, meýinnamalary bar. Emma olar belli bir wagtlap şahsy işlerini ikinci orna goýup gulluk borjuny ýerine ýetirýär. Şonuň üçin biz eskeri diňe harby eşik geýen adam hökmünde görmeli däldirs. Onuň hem ýüregi bar. Onuň maşgalasy bar. Onuň hem gorky, arzuwy, umydy bar. Emma ol jogapkärçiligiň öňünde durmagy öwrenýär. Ene eskerligiň manysy hem şundadyr. Emma bir zadiýatdan çykarmaly däldirs. Güýç diňe ýaragda däldir. Hakyky güýç tertipde. Hakyky güýç bilimde. Hakyky güýç ahlakda. Hakyky güýç jogapkärçilikde. Hakyky güýç halkyň önamynda. Şonuň üçin gowy esker diňe fiziki taýdan güýçli bolmaly däldir. Ol akyl taýdan hem güýçli bolmaly. Ol tertipli bolmaly, ol sowatly bolmaly. Öz borjuny düşünmeli. Ol adamlara hormat goýmagy bilmeli. Sebäbi ýurdu gorumak diňe serhetde durmak bilen çäklenmeýär. Ýurdu gorumak, ýurdun gymmatlyklaryny, halkyň asudalygyny we geljek nesilleriň howpsuzlygyny gorumakdyr. Esker, eger sen şu gün gullukda bolsaň, ýatda sakla. Sen diňe özüň üçin gulluk etmeýärsiň. Seniň ýzyňda eneň bar, ataň bar, doganyň bar, çağaň bar, dostlaryň bar. Seniň ýzyňda halk bar. Şonuň üçin seniň her bir hereketiň möhümdir. Sen öz işiňe jogapkärçilikli çemeleşseň, ýurduňa hyzmat edýärsiň. Sen gullukda adalatly we insanperwer bolsaň, ýurduňa hyzmat edýärsiň. Sebäbi ýurda hyzmat etmek uly sözlerden däl, her günki dogry hereketlerden başlanýar. Gadyrly dostlar, biz eskerlerimizden diňe güýç talap etmeli däl. Biz olaryň adamdygyny hem ýatdan çykarmaly däldirs. Eskeriň hem hukugy bar, onuň hem mertebesi bar, onuň hem adam hökmünde hormatlanmaga haky bar. Harby gulluk tertip düzgün talap edýär, emma tertip düzgün bilen insanperwerlik bir-birine garşy däl. Güýç bilen zalymlyk bir zat däldir. Häkimiýet bilen kemsitmek bir zat däldir. Ýolbaşçylyk bilen adamyň mertebesini
basgılamak bir zat däldir. Hakyky ýolbaşçy öz garamagyndaky adamlary diňe buyruk bilen däl, adalat we şahsy görelde bilen dolandyrýar. Hakyky serkerde eskerlerinden talap edýän zadyny özü hem berjay edýär. Ol eskerlerine hormat goýýar, onuň zähmetine baha berýär, onuň hopsuzlygyny pikir edýär. Çünki gowy goşun diňe buyruk bilen däl, onama we tertibe esaslanýar. Eskerler, sizin her biriňiziň ýurdun öňünde aýratyn jogapkärçiligiňiz bar. Emma şu jogapkärçiligiň diňe sizde däl, sizin üstüňizde duran ýolbaşçylaryň hem jogapkärçiligi bar. Eskerleriň ýagdaýyna seretmek olaryň borjydyr. Eskerleriň hopsuzlygyny üpjün etmek olaryň borjydyr. Adalatly şert döretmek olaryň borjydyr. Eskeriň mertebesini goramak olaryň borjydyr. Çünki jogapkärçilik diňe aşagdakylardan talap edilýän zat däl. Jogapkärçilik ýokardan aşak hem aşakdan ýokary hem bolmalydyr. Her bir adamyň öz wezipesine göre jogap bermelidir. Gadyrly ýurtdaşlar. Biz eskerlerimizden diňe kyn günlerde ýatlamaly däldiris. Olar öýlerinden uzakda gulluk edýän wagty hem olaryň zähmetine hormat goýmalydyr. Çünki ýurdun hopsuzlygy hemmämiziň umumy jogapkärçiligimizdir. Ene atanyň wezipesi ogluna dogry terbiýe bermek. Ýaşlaryň wezipesi bilim almak, hünär öwrenmek we ýurduna peýdaly adam bolmak. Eskeriň wezipesi öz gulluk borjuny halal ýerine ýetirmek. Serkerdäniň wezipesi öz eskerine adalatly ýolbaşçylyk etmek, döwletiň wezipesi öz eskerleriniň hukuklaryny we mertebesini goramak. Ine şeýle bolanda jemgyýetde onam güýçlenýär. Esker bolmak diňe şu gün üçin däl, esker bolmak gelecek nesilleriň asuda durmuşy üçin hyzmat etmekdir. Bir gün gulluk gutarar, yaraňy tapşyrarsyň. Harby eşiňi çykararsyň, öýüňe dolanarsyň. Emma seniň gulluk döwrüňde nähili adam bolandygyň ömür boýy ýatda galar. Şonuň üçin gulluk döwründe bir özüňe bir sorag ber. Men öz ýurduma nähili hyzmat etdim. Bu soraga arkaýyn jogap berip bilmek iň uly baýlykdyr. Gadyrly eskerler. Ýurdun sizi diňe güýçli bolanyňyz üçin däl, dogurçyr bolanyňyz üçin söýsün. Ýurdun diňe buyruk ýerine ýetireniňiz üçin däl, jogapkärçilikli bolanyňyz üçin ýatlasyn. Ýurdun sizi harby eşigiňiz bilen däl, insanlygyňyz bilen tanasyn. Çünki hakyky watançylyk diňe ýurduny söýýändiňi aýtmak däl, hakyky watançylyk ýurduňa peýdaly bolmakdyr. Şonuň üçin her bir eskere yüzlenip aýdýan. Öz borjuňy wepaly bol, adalatly bol, tertipli bol, bilimli bol, insanperwer bol, ýurduňy söý, halkyňa hormat goý we iň esasy bize onanlayan borcu hiç kim görmese-de iň ýokary derejede ýerine ýetir. Çünki ýurduny iň köp söýýän öz borjuny ýokary derejede ýerine ýetirýändir. Sağ olun.